Pandemiya sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlary Türkmenistany dolanmagyny dowam etdirýärler. Bu döwürde ýurdun gündogorunda ýene bir karantin zonasynyň gurulşy başlandy. Eýlata koronawirusa garşy tanjym etmek hem dowam etdirilýär. Vaksinany şu wagtdyňa paýtagtda ýaşy uly adamlar alyp bilýärler. Kararsyz çeşmelere görä olara ýurtda hataba alınmadyk Hytaýda öndürilen derman hödürlenýär. Türkmenistanyň gündogorundaky karantin zowluklarynda adam köp. Bu meselede häkimetler COVID-19 hastalary üçin bar bolan zowluklar giňeltmek we täze ýetgalary gurmak üçin çäreleri görýärler. Bu arada 24-nji martda habar beren habarçylarymyz Libap ýylaýatynda 4-nji karantin zonasynyň gurulşynyň başlananlygyny aýtdylar. Bu ýetga çärje etrafynda ýokunç keseller hastakanasynyň çäginde ýerleşýär. Häzirki wagtda hastakananyň çäginde köp sanly harby çadyrlar gurulýar. Karantin zowlugynyň aprel aýynyň başynda işe taýýar bolmagyna garaşylýar. Häkimetler mart aýynyň ortalarynda bu regionda karantinleri giňeltmek we şertleri gowlandyrmak kararyny elan edipdi. 15-nji martda Libap ýylaýatynyň häkimi we ýurdun saglyk ministriniň orunbasary Amaderyanyň kenarynda odaldaşar ýurt gurulşy kampaniýasy tarapyndan ulanylan binalarda ýerleşýän 500 adamlyk uly karantin zowlugyna baryp şertleri bilen tanyşypdy. Libap ýylaýatynyň Saglygy saklaýyş idaralaryndaky çeşmelere görä häkimetler sebitdäki karantin zowluklaryny 7000 adama çenli giňeltmegi planlaşdyrýarlar. Azatlyk radiosu sebit administrasiýasynyň wekillerinden we yerli saglyk işgärlerinden bu barada resmi taýdan maglumat alyp bilmedi. Karantin zowluklarynda yerleriň ýetmezçiligi Türkmenistanyň raýatlaryna we ýurda gelýän daşary ýurtlara da täsiri bar. Kanuna görä ýurda gelýänlerden 3 hepdelik karantinde bolmak talap edilýär. Çeşmelere görä zerur infrastrukturanyň ýokdugy sebäpli häkimetler ýurda gelýän adamlaryň sanyny çäklendirýärler. Azatlygyň sebit idaralaryndaky çeşmelerine görä 23-nji martda günortan Türkmenistanyň 50 raýaty Özbegistandan gelipdir. Olaryň 45-i student. Özbegistandan Farab serhedinden geçip gelen Türkmen raýatlary Türkmenawadyň esasy karantin zowlugyna ýerleşdirilipdir. Ondan 19-njy martda Türk howa ýollary tarapyndan getirilen Türkmenistanyň 10 raýaty hem Türkmenawatda karantina ýerleşdirilipdi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä olar bilen uçarda bile gelen galan ýolukçylar Türkiýanyň we beýleki döwletleriň raýatlarydy. Bu aralykda ýurtda koronawirusa garşy vaksinasiýa dowam etdirilýär. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň sözlerine görä 23-nji we 24-nji martda paýtagtyň saglyk öýleriniň en çemetinde garalara tanjym berildi. Tanjym üçin Hytaýyň Verocell vaksinasy ulanylýar. Ondan öň bu vaksina saglyk öýleriniň işgärleriniň arasynda şepagat uyalaryna we arasaçylyk işgärlerine şeýle hem dermanhanalaryň işgärlerine berildi diýip habarçymyz aýdýar. Türkmen häkimetleri bu arada resmi maglumat bermeýärler. Türkmenistanyň kronikasy gararsyz neşrine görä vaksina 70 ýaşa ýakyn adamlara berilýär. Adamlar vaksina etmekden ýüze öwrüp bilerler. Neşir Hytaýyň Sinopharm kompaniýasy tarapyndan öndürilen we Türkmenistanda hataba alınmadyk Verocell sanjymynyň ozal 70 ýaşdan uly raýatlara edilenligini belleýär. Türkmenistanyň kronikasy Orsetden vaksinalaryň ýene bir tapgyrdyň 24-nji martda ýurda getiriljekdigini we vaksinalaryň ýene bir partiýasynyň Hytaýdan getirilmegine garaşylýanlygyny habar berýär. Türkmenistanyň ýolbaşçylary bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan maslahat berilýän daşary ýurt vaksinalaryny we lokmançylyk serişdelerini öwrenmek hem hataba almak planlaryny elan edipdi. Ýöne Hytaýda öndürilen vaksinalary hataba alanlygyny we ulanýanlygyny resmi taýdan ma'lum etmendi. 6-njy martda Hytaýyň telewizionyasy Hytaýyň vaksinalarynyň Türkmenistana iýerilenligini habar berdi. Şu wagtda çenli Türkmenistan diňe rus sanjymlaryny resmi hataba aldy. Ýurdun häkimetleri koronawirusyň bardygyny inkar etmegini dowam etdirýärler. Döwlet habary beriş serişdeleri global koronawirus pandemiýasy onuň ýurtdaky ýagdaýa täsiri häkimetleriň COVID-19 ýaýramagynyň garşysyna görýän çäreleri we vaksinasiýany ulanmagy barada habar bermeýärler. Hökümet ýylyň dowamında koronawirus alamatly keseliň ýaýramagy, ölüm derejesiniň ýokurlanmagy, lokmançylyk kömeginiň hiliniň yaramazlaşmagy we ilatyň agla we böleginiň ýaşaýyş derejesiniň düýp götürüp petelmegi ýaly problemalary düýpden agzamaýar. Gurbangul Berdimuhammedow 22-nji martda özüne sowgat berilen atlar bilen diýdarlaşyp Akşaherim Aşgabat adly goşgu döretdi we ony Aşgabat adly täze kitabyna girizmek kararyna geldi. Tadaha bu wakany Akan adly bedegiň ilkinji at taýynyň dünýä iňme bilen baglanyşdyrýar. Şeýlelikde taýsanygy öňde durýan bayramçylyk bilen bagyrlykda Aşgabat ad takyldy. Täze goşgu gadygyny sowamanka aýdym bolup döwlet tebesinde ýanglandy.
Prezident bolandan soň odal bilinmedik ukyp basarnykları bilen özüni dünýä tanadan Berdimuhammedowyň atlar bilen diýdarlaşmagy we agwalyp belemen iş stolunyň başynda görünmegi bilen döredilýän täzeferleriň bir wagda üç dilli kitap bolup çykmagy. Eger goşgu bolsa şo wagda aýdym edilip aýdylmagy, birazdan halat istilmegi adaty bir zada urly. Ýöne synçylar hususan azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan ýazgylar ýurtda edebi döredüjiligiň aýdym saatsyny otunyň gülkäe urlanyny belki de bu ýagdaýyň odalam kan kitap okumayan ilaty okumakdan has daşlaşdyrýanlygyny aýdýarlar. Ýurtda ikinji şahsiýet kultuny döretmäge işçen gatnaşmakda aýplanýan estradaçylar bolsa soňky ýyllarda janlanan türkmen aktivistleriniň sosial ulgamlarda paýlaşýan videolaryny yaranjanlar ýa ýarlaklar hökmünde ýazgarlýar. Emma döwlet telewizionynyň ýüzü bolan dörediligi işgärleri bu ýazgarmalary başgaldyrman öz işlerini dowam etdirýärler. Türkmenistanyň ilkinji prezidentini wasp etmekde iň üstünlikli bolan şahirleriň biri Gözel Şaguliýewa, ikinji prezident we onuň söýgüli atyny ýa itini ideallaşdyrmakda hem kem oturmaýar. Synçylar onuň prezident takyny gurrun edenini joşup, kıssadan poeziýa geçip gidenini duýman galýanyny belleýärler. Akan kahraman arkadaşımın süper dostudur, sırdaşıdır, sağlıcandır. Emma eklenci hökümete bagly bolmadyk adamlar türkmen lideriniň adyndan çap edilýän eserleriň juda ýöntemdigini, olaryň gapma garşylyklardan, hatda otur, nokot ýalňyşlyklaryndan hem halas däldigini, üstesinde kän halatda edebi ogurlugy hem meňdiýanlygyny aýdýarlar. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haliliň pikirçe, Aşgabat häzir täze goşguda görkezilýek bolnuşy ýaly dost ogunlyk şäherde. Ol ýerden ýurdun beýlek sebäplerinden gelenler hem kogulup çykarylýar. Ýurt raýatlary başga sebäplerden awtologly paýtagta girip bilmeýär we il içinde bu şähere Berdimuhammedowyň we onuň ýegenleriniň şäher diýilýär. Berdimuhammedowyň ilkinji döwreden aýdymlarynyň biri hem tanqytçylaryň bellemegine görä bir ýyl odal başga bir tarapyndan aýdylan aýdym bolup çykdy. Hudaýberdi Haliliň bellemegine görä täze döwredilen ýylýan goşgu we aýdym hem başga biriniň bu gedek Sowet döwrüne ýaşap geçen Gara Seyitliýewiň Aşgabat we Hinnigy hakynda döwreden aýdymlaryny ýatladýar. Şu teksti okanymda şahir Gara Seyitli meniň ýadyma düşdi. Ol aýdymlaryň biriniň sagyny kompozitor Aşyk Kuliýew, beýlekatnyň sagyny Hydyr Allanur ýazdy diýip ýazdy soňky aýdymçy şahir bilen öňkü aýdymçy şahiriň fetirlerini deňeşdirip görmegi maslahat berýär. Köpetdağın çeşmesi diye Aşgabat şäher. Ol näde şäher Köpetdağın çeşmesi bolýar. Gatyr geň bir hiç bir logika gelmeýän, tanqyda gelmeýän pikir. Wäşi köşüladi bilen satirik belliklerini çap edýän Aşgabatly ýazgy Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna olal ilkinji prezidentiň, soňra ikinji prezidentiň öňbaşçylyk etmeginde döwredilen edebiýaty, Guly edebiýaty ýa-da Türkmen edebiýatynyň Guly akymy diýip atlandyrýar. Onun 2015-nji ýylyň maýynda Türkmenistanyň Kronikasy neşrinde çap edilen Guly edebiýatynyň Bedew wady atly makalasynda bu akymyň gawanjyň şahir Saparmurat Niýazow ýoğlandan soň gaýtadan ösüp başlandygy, sebäbi Guly edebiýatyna täze bir parlak geldiň, köp taraply talant Gurbanguli Mälikgul oglunyň gelip goşulanlygy aýdylýar. Wäş köşülüğünün öz ulu öwrümli makalasynda çykaran netijesine görä, Guly edebiýatynyň esasy güýji Mälikgul halipadan başlangyç alşýaly kyn günlerde halky ýeňşe ruhlandyrmak aýratynlygyny, has soňrusy Guly edebiýatynyň zadysy güýçli. Bir Guly kitabyny okan soň başga kitap okumak islemýär. Gurbanguli Berdimuhammedowyň täze aýdymy ýurdun ilatynyň barha çuňlaşýan ykdysat şökünlük we pandemiýa çäklendirmeleri netijesinde ulumady kynçylyklary we agyp getmezçiligini başdan geçirýän wagtynda onlarça aýdymçy saganlaryň ýerine ýetirmegine halka ýetirildi. Türkmenistana Türkmen alabaýynyň bayramyna bir ay gowrak wagt galanny häkimetler paýtagyt Aşgabat we Mary şäherini hemde onuň etegindäki obalary
eýesiz itlerden arassalayarlar. Şaýatlaryň gurrun bermegine görä şäherlerde we owalarda it awlayan adamlar aýylgan zorluk ulanýarlar. Olarlar köplenç jemaat gullugynyň ýörügi teşigini geýinen adamlar itleri garşy görüş alyp baran bolsa, yurtdan gowuşýan soňky habarlara görä bu işlere Aşgabatda raýat teşigindäki adamlar gatnaşýar. Marada elleri tüpeňli harbyly wasla adamlar köçelere aýlanyp eýesiz itler atýar. 22 martda öýlen sagat 5 töwereklerini 2 erkek we 1 aýal parahat 2 drop 4 etrapçasyna ýerleşýän 9 gatly jaýyň ýanyna gulaklary we guyrugy kesilen ak alaba itini öldürdüler diýip bir paýtagtly Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Görnüşi aly bir näçe gün mundan ozal bu it Nur Muhammed Andaly protokol köçesiniň 10 ýyl awadançylyk köçesi bilen kesişýän ýeriniň gaty olaýyny gezim edipdir diýip ýerli ýaşaýjy sözüniň üstüne ýetirdi. Ýatdyp geçdik 9 martda Azatlyk radiosynyň beýleki bir habarçysy Nur Muhammed Andaly köçesiniň töwerekleriniň eýesi itlerden we pişiklerden arassalanýanyny habar berdi. Ýerli ýaşaýjylar bu köçäniň ýaňy ýakyna bir wada 3 ýokary wezife beýlenen Serdar Berdimuhammedow üçin protokol köçesine öwürlendigini aýdýarlar. Erkek adamlaryň biriniň eline lapata bardy. Aýal adam iti tamşandyrdy. Soňra jesedi ulagy ýükläp ol ýere terk etdiler. Bu adamlar bu ýerde ençemegedek görünüpdir diýip Aşgabatda ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda häkimetler Mary şäherine we töwereklerini hem eýesiz itler awlaýar. Aşgabatdan tapawutlukda Maryda jandarlara garşy görüşýän adamlar harbyly wasly we olaryň elleri ýaragly. Bir şäher ýaşaýjysynyň gurrun bermegine görä 24 martda geçilen gece saat 12'lerden soň Mary şäherine köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň arasyna partlama sesleri eşdildi. Heni uklamadyk adamlar penjereden teresseler ara renkli harby eşikde 2 sana adamyň zibilhananyň ýanyna tüpeň bilen itler atýan onu gördüler diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçy bilen gurrundaş bolan welaýet ýaşaýjylarynyň ençemesi şäheriň eteginde ýerleşýän owalarda da eýesiz itleriň atylýan onu aýdýarlar. Ýerli ýaşaýjylar ýaňy ýakyna çenli eýesiz itleriň agşamlary atylanyny, ýöne inni it atyjylaryň käbir owalarda gündüzlerini hem göze eğilip başlanığını aýdýarlar. Şu günler it atyjylar Gökçe we Kuwait obalarynyň töwereklerine gündüz wagty itleri atyp başladylar. Ýoluň kenaryna bir maşgalanyň iti ýatany bolsa we daşarda eýesi ýok bolsa, ol iti atýarlar. Egerde itiň eýesi daşarda bolsa it sizinkimi diýip soraýarlar. Egerde hawa diýse ol iti atman günü geçýärler. Egerde ýok bilmedim goňşuýynyň iti öýdýärni ise ol iti şol ýerde atýarlar we niwe kysymly awtobulagyň bagażyny alıp gidýärler diýip bir marly ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir näçe oba ýaşaýjysy tüpeň sesleriniň çağalaryň we aýallaryň arasyna gorky döredýändigini aýdýar. Biz çağalarymyzy daşaryk çykarmaga gorkýar diýip bir aýal maşgala Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Öňler obanyň çetine tüpeň sesleri eşdilerdi. Biz şonu näme bolýarka diýerdik. Şu günler hut işigimizde aýlanyşyp görler. Itler eýelimi ýa olaryň eýesi ýokmy bu olary gyzyklandyrmaýar. Goňşularyň meýlerine ýok wagty olaryň itini derwezanyň işigine atyp ulagy ýüklediler diýip beýleki bir owa ýaşaýjysy gurrun berdi. Ol bolýan zatlardan çağalaryň gorkýany ony sözüne goşdy. Çağı var yerine de hayvan atılarmy? Çağalaryň kakasy hatta bir towuk toýmakçy bolsa, çağalar görmesin diýip çağalardan gaçyp toýýar diýip bir aýal gurrun berdi. Ol çağalaryň gözüniň öňüne itleriň atylmagynyň olaryň ruh saglygyna yaramaz täsir edýändigini aýtdy. Türkmenistany bu ýyl ilkinji gezek bellenilýän Türkmen alabaýynyň bayramy aprelyň soňky ýekşenbesinde Bedew bayramy bilen bilelikde bellener.